Salam vatandaşlar. Size doğanam deyip yüzlenesim gelýär. Ýöne sizin hiç ile ağlanarınızı islemem soň çıkışymy edip dur. Bir ýerden dewlete çykdydanym ýanky dewlete öňe dik gyýgaryp ýanky adamlaryň bir gözüni başyny aýlap halky bir-birine atrap edýärler. Näme üçin beýtýäňiz? Netiniz näme sizin? Vatandaşlar, bulaňa eden işini gördüňiz. Bulaň beren abişaniýasyna gördüňiz. Şu zatlaryň başa barmadygyna gördüňiz. Inni gözüňizi açyň, inni inanmaň. Olara näme olar? Oja köpü geçip adı galan adamlar. Kakamrat Hıdyrov, Murat Gurbanow sizin etýän hereketleriniz gaty düşnüksiz. Bu hili hereket etmezliğinize sizden haýyş etýän. Tebä watana deňeljek zat ýok. Sag bolun, köp diňläniňiz üçin.